Aşgabat häkimetleri köpçüligiň öňüne gysga balyk giýýän adamlara jerime töledip başlady. Bu barada garaşsy Türkmen Nokot News neşri öz şeşmelerine salgylanyp habar berýär. Neşriň habaryna görä ýaňy ýakynly Aşgabatyň feilgähleriniň birine gysga balykda gezip ýören bir ýetkinjige polisiýa tarapyndan jerime töledildi. Polisiýa parkda şortykly gezip ýören ýetkinjige diňe bir duýduruş bermän eýsem oňa 25 manat meşberine jerime salypdyr. Ýetkinjik soňra üstü başyny çalışmak üçin öýüne gitmeli bolupdyr. Azatlyk radiosynyň habarçysy geçen hepde kelte balakly bir adamyň Aşgabatda bir bankyň binasyna goýberilmändigini habar berdi. 7 sentýabrda Türkmen Türk Bankynyň garaşsyzlygyň 15 ýyllygy sowda merkeziniň golaýyna şahamçasynyň aýlygyny almaga baran bir raýat bankyň içine goýberilmedi. Gapynyň öňünde duran polisiýa işgär oňa şortuda gelenligini we banka şortly we şypykly raýatlaryň goýberilmeýändigini aýdyp ondan öýüne gidip şortusyny balaga çalyşyp gelmegi talap etdi. Polisiýa işgär onuň diňe şondan soň banka goýberiljekdigini duýdurdy diýip waka şaýat bolan Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertini Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmen häkimetleri ýyllar boýy büdjet işgärlerinden taliplerden we mektep okuwçylarynyň geyim kadalaryny eýermekligi talap edip gelýär. Talip gyýylardan gyzyl köýnek we tahyýa giymek talap edilýär. Talip oglanlardan köplenç ak köýnek, gara jalbyr we tahyýa giymeklik talap edilýär. Türkmen mekteplerine gyýda okuwçylardan ýaşyl köýnek giymek talap edilýär. Oglanlar tahyýa giymeli bolýar. Döwlet telewizionyasynda görkezilýän ak, çal ýa-da gara sakally ýaşyl erkek adamlar köplenç ak ýa-da gara telpekli we milli donu efire çykyrylýar. Şol bir wagtda ýurdun tans toporlaryna çykyş edýän oglanlar we gyýylar öz çykışlaryny elmydama milli egneşikde ýerine ýetirýär. Türkmenistanyň kanunçylygy raýatlaryň giyim kadalaryny çäklendirmeýär. Kanunçylykda egneşik düzgünleri bilen bagly jeza çärelerdiňe belli ýagdaýlary öz içine alýar. Meselem Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakkında kodeksine görä köpçülük transport serişdelerine kiri ýokuşýan egneşikde minmeklik ol adama duýduruş berilmegine ýa-da biniatlyk mukdarynyň 0,10 bölegine çenli meşberde jerime salynmagyny eltýär. Ýa-da bolmasa harby we hukuk goraýjy edaralaryň işgärleriniň geyim libaslaryna hukugy bolmadyk adamlaryň uniforma giymegi jerime tölemek jezasy bilen jezalandyrylýar. Ýöne şort ýa-da kelte balak Türkmenistanyň harby ýa-da hukuk goraýjy edaralaryň işgärleriniň uniformasy hasaplanmaýar. Muňa garamazdan ma'lum bolan maglumatlary görä soňky günlerde Aşgabatda adynyň bir adam kelte balak üçin jerime töledilmeli edildi. Merkez Aziýa ýurtlarynyň köpçülük ýerlerine şort ýa-da kelte balak giyilmegi mundan azalym köpçülük diskussiýalaryna ýol açypdy. Mundan azal 2016-njy ýylyň Tomsuna çenli Özbegistanyň hastahanalaryna we banklaryna şort giyip beren adamlaryň goýberilmeýändigi ma'lum bolupdy. Geyim gejimary daýdylanyny Özbegistan bir hepde töwereg mundan azal mekteplerde gyýylaryň baş örtük takmagyna ruhsat berdi. Şeýle-de Özbek prezidenti Şawkat Mirziýowewiň iýulda gol çeken täze kanuny döwlet tarapyndan din ruhany hökmüni resmi taýdan bellige alınmadyk adamlaryň köpçülük ýerlerine din libasyna barmagyny gadagyn edýär. 2016-njy ýyla çenli Daşkendiň polisiýa edaralaryna da kelte jalbyrly barmak gadagyn edilýärdi. Gazagystanyň Kaziýet binalaryna şortly barmak gadagyn edilýärdi. Geçen ýyllarda Kırgyzstanyň Oş şäherine mesjide şortly baran bir ýaş jigit mesjide baran beýleki bir raýat tarapyndan urulyp ýenjilipdi.